Ewelem ýerellezine keferu, aýa kafirler görmeýärmi diýýär. Kyýamata ynanmak, kyýamata ýagyn etmek her çeti gözläňde Her çeti gözläňde, Allah kyýamaty dogan musulman gözüňe kökezip dursun. Şarabul hubbi yu'rafu bil mezaqi we ma. Ewelem yerellezine keferu, aýa kafirler ike kyýamata ynanmaýarlar, görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas semawati vel ard, Bişükür Allah ki asmanlary ýeri ýaratdy, we lem ýa'ýe bi halkihinne, Şu asman ýeri ýaratmaklygynda dermandaw ýadamady, Bi kadirin ala en ýuhýel mewte, Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri direltmeklige diýýär. Jogap beriň maňa diýýär. Eleýse zalike bi kadirin ala en ýuhýel mewte, Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri direltmeklige diýýär. Ruzy ki be dunýa amedi orýan, Ruzy ki be dunýa amedi orýan, Jem'i be to handan budend u to gerýan, Kary bokun eý dust ke wagty raftan, Kary bokun eý dust ke wagty raftan, Jem'i be to gerýan başend u to handan. Maksat şo-da. Hadysda okadym Pygamber sallam aýtýar ki ynsan üçin iki däne menzil bar. Allah iki däne öý taýýarlap goýupdyr. Menzilun fil jenne bir öý bar biz üçin Allah taýýarlap goýupdyr jennetde. We menzilun finnar bir öý taýýarlap goýupdyr Allah taala cehennem üçin. Öz eliň öz ýakaň edipdir musulman. Meni seniň öňüňde iki däne ýol we hedeýnahun nejdeýn Allah biz iki ýol goýduk diýdi. Galypdyr öz eliň, öz ýakaň. Onam şol Allahy razy etmeklik, şol Allaha imanly sataşmaklyk, şol Allanyň dünýe ahyretde ryzaýatyny ile getirip, hem dünýe hem ahyratyň abat etmeklik näme? Ýekeje bir ýol bar. O-da näme? Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşmek. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, hel edullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Eý iman getiren adamlar, men size bir tijareti kökedeýinmi diýýär Allah Taala. Näme tijaret diýýär Allah? Onuň peýdasy nagadar? Peýdasy nagadar? Bir million, bir milliard, iki milliard, ýok, beýle oňa gyýmat goýup boljak däl. Nagadar peýdasy bar? Tunjikum min azabin alim, sizi azaby derdnak dünýä ahyretden nejat berjek. Bir tijaret öwretjek diýýär Allah Taala. Näme tijaret diýýär Allah, näme etmeli onda? Iki däne wezipe bar. Awalkysy bendegi, ikilenjisi namaýendegi. Awal özüň gaýym bolmaklyk, ikilenjiden başjaki adamlaň gaýymlanmaklygyna sebäp bolmak. Bir özüň dindar bolmaklyk, ikilenjiden başjaki adamlaň dindar bolmaklygyna zähmet çekmek. Tu'minune billahi we rasulihi Allah Resulyna görä ýaşamaklyk. Awalky wezipesi. Ikinji wezipe näme? We tujahidune fi sabilillah Allahyň ýolunda zähmet çekmeklik bi amwalikum we anfusikum mallaryňyz bilen janlaryňyz bilen. Iki däne wezipe. Bir wezipe bendegi, bir wezipe namaýendegi. Külli ynsanyýeti bilen sen zähmet çekmeli. Şo taýdan sahabala dini düşünipdirler we-de şu biraz oýnasaň bar-a, million-million biz harç edip Mekgä gitdik. We ony Mekgä nädip gaýdypdyrlar? Akla gelmeýär şu. Şony näme? Mekgede iki rekat nefil namaz okysaň, 100 müň rekat sogaby bar. O-da sahabaň okaýan namazy. Şo näme diýip şo namazy hep bir gaýtdylar. Iki rekat Medine Munawwarada namaz okaýsaň, şu iki rekatyň sogaby 50 müň rekat sogaby bar. Näme diýip şöyle Medine hep bir gaýtdy musulman. Näme gürrüň başlady. Şu zenanlar dul goýup gaýtdyrlar, oglan çocukdan ýetim goýupdyrlar. Nagadar kynçylyk. Nämeden çyzym? Şolar dinden bir zady düşünipdirler musulman dogan. Kim meni sen şony heniz dogry düşünmän bolýar. O-da Allaň aýtýanyna gulak as. Ýa eýýuhellezine amanu kunu ansarallah kema kale Isa ibn Meryem lil hawariýine men ansari ilallah. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar namaz bilen meşgul bolup oturma diýýär. Kunu ansarallah Allaň dininiň kömekçisi boluň. Kömekçi bolmak şi. Mugyýetiň hatar oklamak, janyň hatar oklamak, abraýyň hatar oklamak näme üçin? Dinden üçin. Şu diniň tagazasy. Bu däl many men namaz okaýan bolar. Kunu ensarallah kema kale Isa ibn Meryem hemçinaniki Isa piseri Meryem lil hawariyin öz ýoldaşlaryna aýtdy diýä. Men ensari ilallah, şo wagt o-da tagaza etdir. Diniň ýolunda kim kömekçi boljak maňa diýipdir. Birçe parh bar ýöne. O Kuran Allah şuny aýtýar ki, Isa piseri Merýem aýdypdy, kim maňa diniň ýolunda kömekçi boljak diýip, maňa saňa Allah aýdypdy musulmanlar. Kunu ensarallah, Allaň dininiň kömekçisi boluň. Pygamberimiz diýipdir-de, din diýenler näme? Pygamberden öwreneli dini. Din diýenler näme? Ad-dinu an-nasiha. Ad-dinu an-nasiha. Ad-dinu an-nasiha. Din diýenler haýyrhahy. Din diýenler haýyrhahy. Din diýenler haýyrhahy. Sahabalar soramagyň ýokdur. Limen ýa Resulallah? Kime haýyrhahy diýdi? Kime haýyrhahy etmeli ýa Resulallah? Onda awwal lillah diýdi. Allah haýyrhahy. Allah haýyrhahy. Allah haýyr-haýy näce etmeli? Allaň dinine haýyr-haýy. Allaň dini ýykylpasy, ähkamatlar döwülpasy, hejap elden gidip barýar, namys elden gidip barýar, laýyk bolup dogulýan bir jawan oglan bilen 20 däne sorag gidipdir internete giripdir. Küllen materialist bolugly, laýyk bolugly. 20 däne sorag, bir däne ýaňky ulaka mobaýllardan elli bar, elinde bar. Olam şeýle wagt bolsa kitaby gözleýär. O men sorag şondan etýär. Sorag şondan etýär. 20 däne sorag etdi. Allah towfyk berip men jogabyny berdim. Men ahyr diýdim, sen şu okaýan kitabyň näme diýdim. Onda bir kitap ýazypdyrlar kafirler, Nagdy Kuran. Biz dine kömekçi bolmak şu mugyýeti Türkmen sährada. Sen görýärsiň-a, hejap elden gidip barýar. Namys elden gidip barýar, gaýrat elden gidip barýar, jawanlar nagadar motat bolugly. Muşk muhtelif şebekaýy interneti mahwaraň üstünden ýok ýok zatlary hanybalarda kökezip ýehudu nesara ki biz elimiz gowşuryp gaýryl magdub aleýhim ýa Allah bizi gahar gazan salan adamlar bar şo ýehudiler şolaň ýoluna salmaweri welezzallin gomrah bolanlar bar ola mesihiler şolaň ýoluna salmaweri ýehudi mesihi bu günki gün şu interneto başga şebekalaryň üstünden Ýok biziň öýümizde otyr musulman. Olam şuňa kömekçi bolmak isleýär. Oňa Allah Teala şuny haýyş edipdir. Ýa Resul, Pygamberimiz aýdanyny aýdyp barýardym-da. Näme, din diýenler haýyr-haýy. Kim üçin? Allah üçin. Allah haýyr-haýy. Ondan soňra, Ve li Rasulihi diýipdi. Pygambere haýyr-haýy. Pygamberiň sünnetleri döwlüp dur. Pygamberiň aýdanyna görä edilenak, pygamberiň şerigatyna görä bolunak, jedid, jedid ýollar döredilipdir. Şonuň gybalynda zähmet çekmeklik gerek. Näme üçin? Sünneti ýerine getirmek üçin. Haýsy bir zatda sünnet musulmanda? Ve li ammetil mu'minin, tamam imanly adamlar, umum, umum musulmanlarda haýyr-haýy diýip. Otam şo taýdan